Türkmenabad şäherinde 61 ýaşly bir adam koronavirusdan aradan çykdy. Merhum ikinji şäher poliklinikasyndaky Lukmanyň adamsydy. Bu adam ketelhana yerleşdirilenden bir näçe gün soň, ýagny 27-nji iýunda şäher ýokunç keteller hastahanasynda helak boldy. Adatlyň çeşmeleri ýokunç keteller hastahanasyndaky şeýlede tutuş Lewap welaýatyndaky ýagdaýyň Lukmanlary aladalandyrýandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosunda ýok bolan adamyň şahsiýeti we ýaşaýan ýeri barada maglumat bar. Adatlygy onuň ýok bolandygy baradaky maglumaty ikinji şäher poliklinikasynyň administrasiýasyna ýakyn bir çeşme habar berip, merhumyň bu saglyk merkeziniň Lukmanyň adamsydygyny aýtdy. 1959-njy ýylda doglan bir adam 27-nji iýunda Türkmenabad şäheriniň ýokunç keteller hastahanasynda aradan çykdy. Mundan öň ol Türkmenabadyň köpürli ketelhanasynda saklanýardy. Emma 25-nji iýunda onuň saglyk ýagdaýy agyrlaşanda, gyzygyny ýokarlanyp dem almagy kynlaşanda onu ýokunç keteller hastahanasına geçirdiler. Aradan 2 gün geçen soň ol öldü diýip çeşmämiz gurrun berdi. Çeşmämiz adamyň ilk wada Lewabyň köpürli ketelhanasyna haýsy diagnoz bilen yerleşdirilendigini anyklap bilmedi. Emma ol ketelhananyň endokrinologiýa bölüminde saglyk bejergisini alýardy. Çeşmämiziň sözüne görä merhumyň ikinji şäher poliklinikasynda işleýän aýaly geçen hepdäniň başyndan bäri karantinde saklanýar. Ýok bolan adam ýokunç keteller hastahanasyna geçirilenden soň onuň ýaşan owasynyň köçelerinde dezinfeksiýa işlerini geçirmek üçin sanitariýa gullugynyň işgärleri iýerildi. Şeýlede ýokunç keteller hastahanasynda onlarça koronavirus näsagy bar. Çeşmämiziň aýtmagyna görä ýokunç keteller hastahanasyna iýerilen hastalaryň ählisinde koronavirus testleri geçirilip başlandy. Häzirki wagtda ýokunç keteller hastahanasynda koronavirus bilen ketellendigi guman edilýän 100 töweregi adam bir karantin astynda saklanýar. Olaryň ählisinde test geçirýärler, ýöne olaryň netijelerini ma'lum etmeýärler. Bu adama da test etdiler, ýöne onuň netijesi yglan edilmedi diýip adatlyň söhbetdeşi tutuş Lewap welaýatyndaky ýagdaýyň Lukmanlary alada goýýandygyny hem aýtdy. Bu aralykda Aşgabatda saglyk öýleriniň Lukmanlary we şepaat uýalary COVID-19-yň öňüne alýan serişde hökmünde ilata Rimantazin dermanyny paýlap başladylar. Maşaly Lukmanlary we şepaat uýalary kwartiralara aýlanyp derman paýlaýarlar. Olar maşalanyň her bir agzasy üçin Rimantaziniň bir näçesini berýärler. Saglyk işgärleri koronavirusyň öňüne almak üçin bu dermanlary her gün içmegi maslahat berýärler diýip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy gurrun berdi. Rimantazin virusa garşy derman bolup onuň koronavirusyň öňüne almak we bejermek bilen hiç ýyly ara baglanşygy ýok. Mundan başga geçen asyryň 70-nji 80-nji ýyllarynda Sowet Soýuzynda dümögiň öňüne almak üçin işçiň ulanylan bu dermanyň ulanuşdan galandygy birýem ikrar edilipdi. 2007-nji ýylda Russiýanyň Lukmançylyk Ilimler Akademiýasy Rimantazini könüleşen derman diýip yglan etdi. Birleşen Ştatlaryň kesellere gözegçilik we öňüne alyş merkezleriniň 2011-nji ýylda kasabatynda grip virusynyň häzirki zaman ştamlarynyň takminan 100 göteriminiň agzalyan dermana garşy çydamlydygy aýdylyp, onu ulanmagyň maslahat berilmeýändigi ma'lum edildi. Habarçymyzyň iýeren suratlarynyň çen tutulsa Türkmen paýtagtynda işçiň paýlanýan Rimantazin dermany Tatarstanyň Tatxim Farm preparaty kompaniýasy tarapyndan öndürildi. Ýöne Azatlyk radiosuna bu derman serişdeleriniň haçan we kim tarapyndan Türkmenistana getirilendigini anyklamak başartmady. Bu aralykda Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyzyň aýtmagyna görä geçen hepdäniň başynda ýurduň Eýran bilen serhedindäki sewitlere Köpetdagyň dag gerişleriniň goloýuna uçurdan himiki serişdeler sepildi. Bu keýikleriň we beýleki ösümlikleriň köpçülikliğin ýok bolmagyna sebäp boldy. Häkimetler Eýran tarapyndan özlerini koronavirusdan goramak üçin bu ädimi ätdiler. Munyň netijesinde ýüzlerçe keýik öldü. Hususanda Aşgabatyň günorta çetindäki Asma ýoluň ýerleşýän töwereginde ençeme keýik helak boldy diýip habarçymyz 29-njy iýunda gurrun berdi. Azatlyk radiosuna bu barada Aşgabat şäher häkimliginden saglyk goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari almak başartmady. Bu aralykda Azatlyň Lewapdaky çeşmesi Goranmak ministri Begenç Gündoğduýewiň 11205 belgili harby garnizonda karantinde saklanýandygyny habar berdi. Mundan ozal Azatlyň çeşmeleri Moskwadaky harby paradda bolup gaýdan 25 ofiseriň şol sanda Gündoğduýewiň Türkmenabadda karantinde saklanýandygyny anyklapdylar. Gündoğduýew 11205 belgili harby garnizon Smaz diýen ýerde saklanýar. Onuň daş töweregini giýje gündüz eskerler goraýar diýip çeşmämiz 29
iýunda gürrüň berdi. Şu hepde bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň missiýasynyň Türkmenistana baryp ýurtda koronavirus bilen bagly ýagdaýa baha bermegine garaşylýar. Türkmen häkimetleri ýurduň çäginde koronavirusyň ýokdugyny aýtmagy dowam etdirýärler. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenistanyň welaýatlarynda COVID-19 bilen ketellendi guman edilýän näsaglar üçin täze karantin lagerleriniň döredilendigini habar berýärler. Häkimetler alınıp barlayan bu işler barada ilata maglumat bermeýärler. Nowatdaky karantin zolagy ýurduň gün ortasynda Mary welaýatynda döredildi. Marynyň Sakarçagy etrawynyň ýokunç keseller hasahanasynda karantin zonasyny döretdiler. Hasahananyň çägine hiç kimi salmaýarlar. Lukmanlar aladalanýarlar, sebäbi taýinlik ýok diýip Azatlygyň bayramaldaky habarçysy 26-njy iýunda habar berdi. Mundan ozal Azatlygyň habarçylary Aşgabatdaky, Daşowdaky we Liwapdaky karantin zolaklary we olardaky ýagdaýlar barada jikmejik maglumat beripdiler. Farawyň we Çärjigiň ýaşaýjylary tupandan soňky haýal dikeldişden şikayet etdi. Prezident etrap häkimlerine käýinç berdi. Türkmenistanyň prezidenti goloýda welaýat häkimleri bilen geçiren iş maslahatyny Lewap welaýatynyň Farab, Çärjig hemde döwletli etrawynyň häkimlerine şeýle-de Balkan welaýatynyň Eseňol etrawynyň häkimine bir käýinç uglan etdi. Prezidentin Farab we Çärjig etraplarynyň häkimlerine beren käýinçi bu etraplaryň ýaşaýjylarynyň apreliň ahyryna turany harasatdan soňky dikeldiş işleriniň haýal alınıp barlaýanlygy barada prezidenti iýeren şikayet hatlarynyň ýa-da gawat geldi. Munyň jekmejikligi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy anonim şertlerde 28-nji iýunda habar berdi. Yerli ýaşaýjylar prezidenti iýeren hatlaryny bu regionlarda henidem agyz suwunyň, elektrik energiýasynyň hemde ara gatnaşygyň dolu ýola goýulmanlygyny, bu meseleler boýunça häkimiň etrap ýaşaýjylaryna ýardam bermeýänligini aýdyp şikayet edipdirler. Ýatlasak 27-nji aprelde Türkmenistanyň günnägor tewitlerine güýçli tupan turdy. Onuň netijesinde Lewap we Mary welaýatlaryna onlarça adam helak boldy. Hemde yerli ilatyň durmuş üçinçiligine agyr ziýan etdi. Habarçymyz Farab we Çärjig etraplarynyň häkimlerine berilen käýinçleriň bu regionlarda harasatdan soň alınıp barlayan dikeldiş işleriniň haýaldygy bilen ilteşiklidigini aýdýar. Ençeme Farably ýaşaýjy harasatyň izde galdyran zirziwillerini aýyrmak üçin tehnika sorap häkim neden ýöneki haýyşlarynyň hem kanagatlandyrylmanlygyny aýdýarlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu bu maglumatlar boýunça Farab etrawynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Resmi medeniýet 23-nji iýunda geçirilen maslahatda prezidentiň Farab, Çärjig hemde döwletli etraplarynyň buğday meýdanlaryna alınıp barlayan guramaçylyk işleriniň pesdigine üns çekenligini habar berýär. Güýçli harasatyň oba hojalyk ekinlerine ýetiren ziýany döwlet medeniýetyne agdalmaýar. Farably we Çärjigli ýaşaýjylaryň ardy şikayet hatlary we olaryň ýa-da etrap häkimlerine berilen käýinçesini beren yerli çeşme Türkmenistanyň etrap häkimleriniň ygtyýarynyň berk çäklidigini, ähli meseleleriň Aşgabatdan çözülýänligini, dolandyrşyň merkezleşdirilenligini gurrun berdi. Häkimleriň wezipe ygtyýarlygy ýok, olaryň hatda öz şofýorlaryna da güýji ýetmeýär. Hemme zat Aşgabatdan çözülýär diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Nägilikleriň artýan wagty döwlet medeniýeti prezidenti dini gymmatlyklar bilen ilteşdirip wagt edip başlady. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 63 ýaşyny belleýän wagty Türkmenistanyň döwlet media we medeniýet serişdeleri onu islam dinine mahsus aňlatmalar we elementler bilen dabaralandyryp başlady. Finçiler şeýle sinançyklaryň prezidentiň şahsiýet kultunyň hassa ösdürilmegine goşunt goşýanyny aýdýarlar. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň resmi web-saýty 29-njy iýunda prezidentiň doglan güni onuň has libasyna düşen suraty bilen birlikde propaganda äheňli makala çap etdi. Onu döwlet başçylygynyň liderlik ukyplary mahabatlandyrylýar. Döwlet media we medeniýet serişdeleri prezidentiň milli däplerde Pygamber ýaşy adlandyrylýan 63 ýaşynyň dolmagyny dini gymmatlyklar bilen baglanşdyryp wagt edýär. Onuň hazırlawasyny mukaddes Käbede düşen suratyny köpçülige ýetirýär. Prezident Pygamber ýaşyny Türkiýede Demirgazy Kipirde we Abaşada ýaşaýan türkmenistanlaryň onuň wezipeden çekilmegine çağırış edip geçirýän protest mitingleriniň fonuny belleýär. Berdimuhammedowyň milli däpde surlary laýyklykda bellenilýän Pygamber ýaşy näme sebäpden jemgyýetçiligiň ünsüne çekilýär? Bu soruga türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly 29-njy ýylyna Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Berdimuhammedow meselesinde aýdylanyna bir onuň öz şahsiýet kultuny
dawarlandyrmak üçin, özüni halka görkezmek üçin bir sebäp diýip düşünýär. Şol ýaş oň üçin bir sebäp, bir bahana. Ol şo ýaşyň üstünden özüniň kimdigini, nähili beýikdigini, sadaka berip bilýändigini, haç ziýaratyny edendigini halka aýan etmeli, halka görkezmeli, halka propaganda etmeli. Ol şu zatlar üçin şonun pidalanýar diýip düşünýän. Diýip fin çaýtdy. Şol bir wagtyň özüne Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 28-nji ýylyna prezidenti awtyklary we ogly Serdar bilen görkezdi. Aýdylmagyna görä TDH-nyň prezidenti dini gymmatlyklar bilen ýyltyşdyryp wagt edip başlamagy krizisiň fonuny ýurt içinde din wekilleriniň aktivleşip olaryň halky köşeşdirmek üçin edýän wagt nesihat ähengli synanşyklarynyň peýda bolýan wagtlaryna gabat gelýär.